الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يعلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم ارض عن عثمان فإني عنه راض وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ضر عثمان ما عمل بعد هذا اليوم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين از فرش تا عرش خدا برسیدان خیر الورا قربش عطا گشت و لقا بلغ العلا بکماله حسنش ز یوسف خوب تر پیشش خجل شمس و قمر بر وی فدا نور بشر کشف الدجا بجماله جامع صفات انبیاء از البشر تا منتها نآمد بمثل مصطفى حسنت جميع خصاله تسلیم و صلوات خدا از ملائکی با صفا نازل با احمد مجتبا صلو علیہ وآلہ تمام حاضرین مجلسden we eşitgüçi muhlis, mutedeyyin musulman biraderlerden haýyş etýärin ki yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 211-lenji bagşy, 211-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzugy we ynwany Gazweýe Tebukyň sene dokuzlenji hijrida Gazweýi Tebuk ki waky boldy. Gazweýe Tebukyň ibtidaýy wakyalary barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahabeýi kiramlar bilen Mekge-i Mukarrema we Huneýne. Feth edip, takryban iki aý-u on alty gün musapyratçylyk edip, Pygamber sallallahu aleýhi wesellem Medine-i Münewwerege wapas geldiler. Sekizlenji aýyň, sekizlenji hijriniň ihtitamy aýlarydy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwara gelenden soň muhtalif kabylalara ki ta hala musulman bolmadyk bolsa, olarga dawatgerlerini we namaýandalaryny iberdiler. Bir azraklary uruşman musulman boldular we bir azraklary uruşyp şikest diýip tabah boldular we haýsy mantykalar ki musulman bolupdy Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem amilini zekatlary iberip olaryň sadakaty wajybalaryny usul etmeklige Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ikdam etdiler. Bil-ahyra sene dokuzynjy hijri Rejep aýynaça mutaaddad seriýeler iberildi ki tefsiliragy huzurlaryňyzda beýan boldy. We ortasynda bazy seriýeler ki muhtasardy. Olarda bir muhim wakyalar wukuwa gelen ýokdy. Ihtisar üçin olar terk edildi. Bil-ahyra Feth-i Mekgeden soň we Huneýniň özi fetih bolandan soň we ähli Taif maglup bolandan soň Jeziratul Arabyň ekser mantykalaryndaky kabaili araplar dini islamga gerdeni teslimi ham etdiler. Olaryň ýüreklerine yslamyň syýasaty, yslamyň ru'bu debdebesi dahyl boldy we hiç bir kowmy arap galmady ki, onuň özi yslam we ähli yslamyň alynda gerdenkejlik etse we mukabyl etse. Amma Rumyň serhetlerinde, Şam mantykada bir azrak gassany araplar ýaşaýardy. Bular öz işlerinde meşwere etdiler ki, eger Muhammet we onuň ýaranlaryny bu tarykada goýulsa, imkany bar ki, bizleriň üstümizde hem tasallut hasyl edip, bizlerge hem şikest berip, bizleriň hem saltanatymyzy we bizleriň hem mantykalarymyzy elden alyp, bizleri hem halak etse. Şol jähetden bular öz içlerinde bir desise we plany şum gursadylar. Bularyň ruasalary, serdarlary, walilary jemlenşip meşwere etdiler ki, Imperatory Rumy, Rumyň padyşasyny we leşgerini tahriz edeli, götergiläli musulmanlaryň hylapyna, ta ki bir ketdeken leşger iberip, musulmanlary, ähli yslamy nist-u nabud edip, şol Rumyň imperatorynyň Leşgeri jerrarlarynyň tawassuty bilen musulmanlaryň alan mantykalaryny wapas ellerinden alyp, bizleriň hem öz mantykamyzdaky tasallutu şanu şöwketimiz baky galsa we hem şunan başga araplarga hem bizler tasallut hasyl etsek we eýe bolsak diýip, bularynyň özi plan düzdüler. Bil-ahyra bular bir azrak neperleri namaýanda edip, We öz içlerinde bir mektup ýazyp, Kaýsary Rumga tarap iberdi. We şol namaýandalarynyň tawassuty bilen Kaýsary Rumga bular pişnihat etdiler. We aýtdylar ki, musulmanlaryň paýgamberi, musulmanlaryň emiri, Musulmanlaryň padyşasy Muhammet wepat edipdir diýdi. We musulmanlar bisarparast galan, gerçi onuň özi arabyň köp kabylalaryny, köp mantykalaryny alypdyr, lekin şu bilen öz ortalarynda ihtilaf peýda bolup, we ykdysady malyga hem muwajih bolup, kahatsallyga giriftar bolup, Öz içlerinde ihtilafat edip dergir bolup durlar. Şu pyllan bizlere bir ýagşy pursat we ýagşy mowky ki bizler bir jemmi gafiri, tedady kesiri leşger bilen musulmanlaryň üstüne hüjüm etsek we siz kömek etseňiz, Bizler olaryň üstüne tasallut hasyl etsek, ta ki aýanda olaryň hataratlaryndan mas'ul galyp, mezid Kaýsary Rumyň, Amperatury Rumyň Arabyň üstüne tasalluty kaýym bolsa, bizler hem gapdalyňyzda hemkar, tamamy saz-u saman, aslahaýy sakila we hafyfa, leşgerhaýy jerrar bilen Bizler hem hemaýatyňyzda bar diýdi. Wagty ki Kaýsary Rumyň özi bul habary eşidenden soň fawran öz wuzara we ukalalar bilen meşwere edip 40 müň leşgeri mujahhaz edip tamamy esbap we alat harbilerini muhaýýa edip We bularyň üstüne bir kumandany jeň mukarrar edip iberdi. We Ali Gassanyga kawmy Gassanyga hem aýtdy, sizler hem öz leşgerleriňizi amada edip, bularga rahnamalyk ediň, We Kaýsary Rumyň özi aýtdy, Men ýene hem bir kesir tädat leşger bilen bularyň yzyndan bararyn we musulmanlary gafilgir ederis, musulmanlary öz mantykalaryna baryp, olarga şikest berip, olary nist-u nabut edip, nam-u nyşanyny safhaý hastydan ýogaldarys diýdi, nauzubillahi min zalik. Amma barha eşitýärsiňiz ki, we ýemkuruna we ýemkurullah, wallahu haýrul makirin. Islamyň duşmanlary, Kuranyň duşmanlary, nubuwwat we risalatyň duşmanlary mekr etýärler. Çan-su ferip etýärler. Hile we tezwir etýärler Islamyň mukabalasyna. Lekin Allah subhanahu we taala olary öz jallaryna, torlaryna özlerini çolaşdyryp halak etýär subhanallah diýiň owazy bilen. Bil ahyra Bul Rumyň ketbeken leşgeri başşumuli leşgerhaýy serhediýe gassany arap bular jemlenşip köp bir kesir tädatda bular hereket etdiler. We bularyň aly mantykaýy Balka ki Tabuka garypdy şol mantyka ýetişip, bular şo ýerde yzlaryny we allaryny jemläp bir serişde etmeklik üçin şo ýerde durdy. Şam tarapdan karwanlar Medine-i Munawwaraga zeýtun ýagyň tijaraty üçin we başga tijaratlar üçin karwanlar barýardy. Medine-i Munawwaraga bul karwanlar geldi. Sahaba-i kiram Serhadaty Rumyň halatlaryny bulardan derýaft etdi. We bul karwanlar habar berdi ki, Kaýsary Rum köp bir ketdeken leşgeri amada etdi. Musallah edip, munazzam edip, ikmalat edip, Ony musulmanlaryň hylafyna iberdi. Bizler ol leşgeri makamy Balkada görüp gaýtdyk diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bu habar ýetişdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bu habary berresi we tahkyk edenden soň Sahabai kiramlardan ziraý we ähli meşwerelerini jemläp, meşwere etdiler. Bilahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabai kiramlaryň serdarlary muhasyn sepitleriniň meşweresi şuňa taý boldy ki, Allah subhanahu we taala öz kudraty kamylasy bilen Arabyň her bir hemle we harbelerine şikest berdi we islamyň leşgerlerini piruz we kamyýap etdi. Şol jihetden bizleriň raýymyz we meşwerämiz şul ki, olar Medine-i Munawwaraga we mantykaýy Arapga hüjüm etmezden owwal Bizler ol kafirleriň mukabylasyna çyksak we açaýana meýdanda olaryň allaryna baryp mukabyla etsek Allah subhanahu wa taala bizlerge fethu nusrat we kamyýaplyk nesip eder diýdi subhanallah diýiň bawaji bilen. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar, Wakyany ýagşy meşwere berdiňiz. Meniň hem raýym, meşweram, nazarýam şul ki, Allah subhanahu we taalanyň kudraty kamylasyna etimat edip, 100% fisat akydamyzy puhta edip, bizler her bir amparatury jahanyň mukabylasyna çyksak, Allah subhanahu we taala hatmen bizlerge kamyýaplyk nesip etmeli. Bizler bu habary eşidenden soň, indi Medinede insin ýaşap ýörmekligimiz Bul Islamyň, Kuranyň gaýrat-u şehamatyna hylaf bolýa, şol jihetden wakan sizleriň şul meşweräňiz ýagşy meşwere we sawap meşwere hemmeleriňiz amada boluň. Bul kafirleriň, duşmanlaryň bul ikdamlarynyň mukabylasyna çykmaklyga diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem elan etdirdiler. Tamamy mantykalary ki musulman bolupdy, hemme mantykalarga habar berildi ki, her mantykanyň mowsefide serdary öz Jowanlaryny, mujahitlerini, gaýur ba-şehamat musulmanlaryny alyp, Medine-i Munawwaraga gelsinler, jem bolsunlar we amadalyk alsynlar diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem habar berdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bu habarlaryny eşidip, Tamamy musulman bolan mantykalaryň hemmesiniň moýsefitleri, serdarlary, jawanlary lebbeýk diýip, amadalygy şuru etdiler, guruh-guruh, jemaat-jemaat bolup, öz amadalyklaryny alyp, Wesaili harbilerini alyp, sawarylaryny alyp, gerek-ýarak zatlaryny alyp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aýdan mantykasyna Medine-i Munawwerege jem bolmana başlady, Subhanallah diýiň bawajy bilen. Amma ýol nihaýat uzakdy. Howanyňam her kança yssy wagtydy. Ekin-tikinleriňem biten wagty, miweleriňem biten wagty. Öňki ýyllarda bir azrak sahatsallyk bolup, ekinler we miweler onça bolman, ykdysady zaýyflyk bardy. We akseren mujahidler Musulmanlar şunça uzak mantykaga jihad etmeklik üçin gitmeklige bularynyň özi zadu rahila, esbaby safar, nanu nafaka, harju masraf tapan ýokdular. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem mujahidinleriň tamamy zeruriyatlaryny ikmalat etmeklik üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwarada we tamamy musulman bolan kabilelarda, mantykalarda elan etdi ki, bir çende edilmeli mujahidler üçin mujahidlerge sala, nanu nafaka, zadu rahila, sawari. we tamamy masaryflaryny ikmalat etmeklik üçin bir çende ediljek. Her kim hal we kudrat kömekleşsin we hemkarlyk etsin. Ta ki mujahitleriň özi ikmalat bolup, bularyň özi zadu rahilalaryny muhaýýa edip, bularynyň özi öz jihatlaryna Allah subhanahu wa taalanyň ýolunda jihad etmeklige amada bolup biler ýanar. Bil-ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem owwal bilen çendäni Mesjid-i Nebewide Ansar we Muhajir sahabalardan şuru etdi. Awwalyn Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge çende alyp gelen Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Ömer Faruk radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Osman Gani radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Abdurrahman ibn Auf radıyallahu ta'ala anhu we Ansar we Muhajir sahabalaryň bagaýrat we başahamat we başahawat sahabalary. Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala anhu mutawajjih boluň. Köp sermaýadar bolandy şol wagtda, hyra tijaratlygy ýagşydy. We bular aýtdy ki, rowaýatlarda gelýär, men şul çendede we şul kömek jemawarlyk bolan tyllasynda şaýat ki Abu Bakr Siddikden gowrak kömek berip bilsem diýdi, subhanallah diýip awazy belent. Haýyr işlerde Rakabaty salym etmeklik bul sahabaýy kiramlaryň usweýi haseneleri, haýyr işlerde. Amma mutaassifana şul rakabaty salym haýyr işlerde bizleriň içimizde galan, şol jähetden ekseren we umuman haýyr işler köp piş gitmeklige müşgül bolýar. Haýsy bir mesjit gurşanmaly bolan tyllasynda, medresäniň otaklary tamir bolan bolmaly bolan tyllasynda we başga şonuň şekilli kary haýyrlar, amul menfaa işler bolmaly bolan tyllasynda pelany kança berdikä, men ondan kemräk bereýin diýip şuňa garaşyp durmaly bolýar. Hiç kim birek-bireginden köpräk bermeklige ikdam eden ýoklar. Pelany näme üçin beren ýok, men näme üçin bereýin diýen gürrüňler ekseren we umuman mantykalarda aýdylýar. Lekin sahabaýy kiramlar ybadatlarda, jany, maly ybadatlarda we çendew sadaka, kömek jemawarlyk bolan tyllasynda, haýyr işlerde bular rakabaty salym etýärdiler. Ýagny içgaralyk etmän, Haset etmän, ýürekden birek-bireni bet görmän, biz hemmeden görä zyýadarak hyzmat edeli. Mesjide, medresä, Kuranga, mujahidga, islamga we islamyň peşraftyna hemmeden görä men zyýadarak masraf edeýin. Taky zyýadarak sogap hasyl ederim ýanak diýip köşüş etýärdiler. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Allah subhanahu we taala şol gaýrat we himmeti bizleriň kalplarymyzda hem zinde aýlandyrsyn. Amin diýiň bawazy bilen. Hazreti Omar radıyallahu taala anhu aýdýarlar ki, bir näçe tijaratym hile ýagşydy. Sermaýam hile ganymatdy. Şol jähetden göwnüme geldi ki, şul çendede we şul kömek jemawarlyk bolan tyllasynda Abu Bakyrdan zyýadarak berip bilsem, maly kömek etsem diýip meniň göwnüme geldi diýýär. Bilahyra öýe baryp, tamamy nakda pullarymy, sermaýamy iki bölüp, ýarymyny Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň huzuryna getirdim ki, Mesjid-i Nebewide otyrsylar diýýär. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Tamamy sermaýalarynyň ýarymyny dinaru, dirhamu, başga näme sermaýalary ki bardy, şony iki taksym edip ýarymyny Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna getirdiler we piş etdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem soradylar ki, Eý Omar, Näme alyp geldiň? Hezreti Omar razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Ýa Resulallah, tamamy sermaýamy iki bölüp, ýarym puly nakdamy, tylla-u teňňelerimi alyp geldim we ýarymyny goýup gaýtdym diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem haklaryna dua etdiler. We soň bir sellemden soň Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu geldi. Bular Öýündäki bar puly nakdalarynyň hemmesini alyp gaýdan ekenler, subhanallah diýip awazy bilen. Ondan daşary bularyň özi öýündäki şol saparda. istemal bolar ýanak gerek-ýarak zatlaryň hemme zarflary bar, düşekler bar. Bulary hem jemläp alyp gaýdan eken, subhanallah diýiň bawazy bilen. Bir azrak neferlere göterdip, farşu, zarfu, kalau we asbaby, wesaid we wesaili safar bu zatlar jemläp alyp geldiler. We 4000 teňňäni Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň allaryna getirip goýdy. We bul esbaplary hem olar jemläp gapdalda goýdy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem soraýardylar her haýsydan ta ki başga eşidenlere hem targyb we taşwik bolar ýaly. Haýyr işlerde jemawarlyk edilen tyllasynda niýetiň halys bolsa, başga byraderleriň ýürekleri hem targyp bolsun, taşwik bolsun, yhlas peýda bolsun, himmet peýda bolsun diýip, ýagşy niýet bilen merdime görkezip bermekligiň özi hem sogap bolýar, subhanallah diýiň babadylar. Ryýanyň özi kalpda bolýar. Bir adam eger ki görkezmän berse, hiç kime görkezmän getirip berse, lekin ýüreginde ryýa bar bolsa ki meni taryf etsin merdimiň içinde, meni tawsyf etsin merdimiň içinde. Eger ki görkezmän berse hem munuň özi ryýa bolýar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir hadys-y mübarekelerinde aýtdylar ki, riýa mana şujagaz ýeriňde bolýar diýip kalby görkezdiler ki, eger şu ýeriňde seniň merdime görkezmeklik, şöhrat, namu-namus, riýa we semaat bolsa, onda seniň eden hyzmatlaryň kabul däl. Amma şu ýeriň päk bolsa, onda sen merdime görkezip berginiň, Tozduryp berginiň, mahzary amda berginiň, riýa bolmaýar belki başgalyga hem taşwik bolup, başga kança merdimiki seniň bereniň görüp dini islamga hyzmat etse, harju masraf etse, taawunu hemkarlyk etse, olaryň sogaplaryndan saňa hisse ýetişýär, subhanallah diýiň bu awazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem soradylar, Eý Abu Bekr, näme alyp geldiň? Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhu aýtdylar ki, Ýa Resulallah, Men öýümdäki bar zatlaryň hemmesini alyp geldim diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Pygamberimiz aýtdy ki, Eý Abu Bekr, sen öýüňde ahlu awlatlaryňa näme goýup gaýtdyň? Abu Bekr Siddik radiyallahu anh aýtdylar ki, Allah we onuň Resulynyň muhabbatyny goýup gaýtdym diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Ýagny olaryň ýüreklerinde Allah we onuň Resulynyň yhlasy bar. Allah subhanahu we taalanyň özi çäresini eder. Men şul kynçylyk wagtda jeýşül usra kynçylygyň leşgerlerini bulary ikbalat etmeklik üçin bar zatlarymyň hemmesini alyp gaýtdym diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala haklaryna dua etdiler we aýtdylar ki ma nafa'ani malu ahadin qattu ma nafa'ani malu Abu Bakrin malu Abi Bakrin maňa hiç kimiň maly onça zyýada faýda bermedi kança ki Abu Bakryň maly faýda berdi diýip subhanallah diýip wajyp Sırf şüpelläsinde däl, Mundan owwal Pygamber sallallahu aleýhi we sellem nubuwwet we risalatyň dawatyny şuru edenden wagtlarynda Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala onuň mali hyzmatlary, jany hyzmatlary, zabany hyzmatlary şuru bolupdy. Köp belen daraýlaryny İslamyň ýolunda, Kuranyň ýolunda, diniň ýolunda gurbanlyk berdiler. Subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Osman Gani radiyallahu ta'ala mutawajjih boluň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, ýol uzak, sahabalaryň, müjahitleriň ykdysatlary zaif, ýer-şere zat ýok, minere sawarylar ýok, ulaklar ýok. Köşk ediňler, himmet ediňler, zyýadarak, zyýadarak kömek we hemkarlyk etmeklige. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu mutawajjih bolan rowaýatlarda gelýär, 300 düýäni üstüniň ýüklerini barabarlap Şam tarapa tijaret etmeklik üçin ibermek üçin bolup otyrdy. 300 düýäni. Maly tijaratylary Şam diýen memlekete gitjek bolup otyrdy. Amillary, wezipedar neferleri hemmesi taýýarlyk alyp, Hazreti Osman Ganynyň 300 düýä Amwal-y tijaretylerini Şam memlekede alyp gitjek bolup otyrlar ki, mana şul wakyýa bolup galdy. Şul çende jemawarlyk boldy. Hezreti Osman-y Gani razyýallahu taala anhu bardylar, karwanbaşylarynyň ýanyna, hadymlarynyň ýanyna, gulamlarynyň ýanyna. Aýtdylar ki, 300 düýäni tamamy üstündäki jullary bilen, üstündäki ýükleri bilen tartyňlar Mesjid-i Nebewiň ýanyna Muhammedur Resulullanyň adyna alyp baryň diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Men indi tijaraty şu pillasynda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mujahidler üçin çende jemläp oturan pillasynda tijaraty Şamyň tüjjarlaryna etjekdäl, men tijaratymy Allah bilen Muhammedur Resulullah bilen etjek diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Gulamlar 300 düýäni tamamy esbap we wesaýyllary bilen tartyp, Mesjid-i Nebewiniň ýanyna Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna alyp bardylar. Subhanallah diýip awazy bilen. Bolsa sahabalaryň gaýraty, bolsa sahabalaryň şehamaty, bolsa sahabalaryň asmanlardan ýokary alaý illilige ýeten himmetu, gaýratu, şehamatu, sahawaty ki şonuň berekedinden 1441 ýyldan bäri islamyň baýragy sel-sel bolup otyr, subhanallah diýip awazy bilen. Bizler onuň saýasynda ýaşap ýörüs, bizler onuň miwelerini iýip ýörüs, subhanallah diýip awazy bilen. Özleri öýüne gaýtdylar. Syrf 300 diýä pesendi etmediler. Özleri öýlerine gaýtdylar. Öýünde bir haltada mutawajjy boluň, bir çerim haltada. 1000 tyllasy bardy. 1000 tyllasy bardy ki, şol tyllanyň kyýmaty şul wagtda hasaplap görseň, her tyllanyň kyýmaty 40 müň rupiýadan görä zyýat bolýar. 1000 tyllasy bardy. Kança-ha leş afgany bolýar. Bul nagta pullaryny alyp gaýtdylar. Bir rowaýatda gelýär, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň eteklerine getirip dökdi diýýär. Ýene bir rowaýatda gelýär ki, haltada getirip Pygamberimiziň allaryna goýdy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, bul näme? Eý Osman, aýtdylar ki, ýa Resulallah, öýümdäki nagta taýýarlap goýan, amada edip goýan nagta pulum diýdi. Muny men şul çende Allanyň ryzalygy üçin, Resulullanyň duasy üçin alyp geldim. Bu 300 düýäni tijaret üçin ibermeli bolup otyrsam, ony hem şul çende alyp geldim diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabasynyň bu sahawatyny görenden soň, muny eşidenden soň pygamberlerimiz joşa geldiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Eý Osman, indiden böyle Ta dünýadan gidinçäň hiç bir günäniň ol saňa zerer ýetişdirip bilmeýär sen kamýap diýdi subhanallah diýen bawazy bilen. Soň ellerini dua üçin göterip aýtdylar ki Hudaýa Hudaýa men bu sahabamdan bu sahawat üçin Osmany Ganydan razy boldum ýa Allahym sen hem razy bolgunyň diýdi subhanallah diýen bawazy bilen. Şol halkany o taraba, bu taraba Pygamberlerimiz öwürýärdiler we Osmany Gani razyýallahu anh hakyna dua etýärdiler. Sahaba-i kiramlar bul ketdeken sahawaty görüp, her birekler tahsin we aferin aýtdylar. Hulasa, ha, himmet we gaýrata minip sahaba-i kiramlar bar zatlaryny kurban etdiler. Hança-ha wasak hurmalar alyp geldiler. Her kimiň ammarynda näme zat bardy we her kimiň Sandyklarynda näme zat bardy, hazynalarynda näme zat bardy, her haýsylary yhlas we himmetler edip alyp geldiler. Bil-ahyra bazy sahabalar bardy ki, olar nadardy. Bir gün işe ertesi tapyl tapylan ýokdy. We bul sahabai kiramlaryň özi aýtdylar ki, şul çendeden bizler hem mahrum galmaly. Ertirden akşamaça baryp, haýsy bir karger zerret bolsa, haýsy bir hojaýynçyla baryp işläp, akşam şu günlükçilikden tapan pullaryny şamara getirip, pygamberlerimize teslim etjekdi. Subhanallah diýip bawazy bilen. Garaň, o sahabalar bizlerde-hä hiç zat ýok diýip naumyd we maýus bolup oturan ýokdular. Her haýsylary az bolsun ýa köp bolsun, köşk etýärdiler, ol kary haýyrdan hisse aljak bolup, Subhanallah diýip bawazy bilen. Aýallara habar ýetişdi. Rowaýatlarda gelýär ki, aýallar gulak halkalaryny, bileziklerini, tylla we teňňe bileziklerini we hemçinan burny syrgalaryny we tamamy endamyna dakýan ziweratlaryny Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mejlisine iberdiler ki, hyrman-hyrman ziweratlar, tylla we nukralar aýallaryň saz we esbaplaryndan jem bolup galdy, subhanallah diýip awazy bilen. Bil-ahyra 30 müň leşger, leşgeri jerrar sahaba-i kiramlardan jem boldy. Amma munafykynlar bardy. Munafykynlar awwaldan ol duşmanlar bilen irtibaty bardy. We Ali Gassan kafirler bilen irtibaty bardy. Bular hiç zat bermediler. Bular şo märekede oturýardylar dänigim. Haýsy sahaba-i kiram iki köpräk mal berse, ih! Bu riýakara gara, bul hutbisende gara, bul merdimiň içinde özüni tanytjak bolup, özüni meşhur etjek bolup, adyny çykarjak bolup berip ýatyr diýip öz içinde güňürdeşýärdiler. Bazy sahaba-i kiramlar bir gün işläp bir azajyk hurma tapyp getirip sadaka berýärdi, çenda goşýardy. Aýtýardylar ki, bul bigaýrata gara nauzubilla. Munuň edip oturan işine gara. Munuň tört sany hurmasy bilen näme boljak? Munuň berip oturan zadyna gara. Olarga aýyp etýärdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem köp gaharlary geldi munafykynlaryň bu işlerine. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gazaby gelenini bilip, bularyň özi mejlis-u marekelerden imsimjik öwüsdiler, turdular. Wa Muweýlim diýen bir munafyk bardy. Munuň öýünde baryp bularynyň özi akşam meşweret etmäne başlady ki, köp zatlar jem bolup ýatyr. A bul musulmanlar Muhammediň sahabalary gaty yhlas edip ýatyr. Nädip tozdursakka şularyň şu ittifaklygyny? Nädip berhem ursakka tahryp bersekka bularga? Jemlenşip bularyň özi meşhur etdi. Sahaba-i kiramlar gelip habar berdi, Ýa Resulallah, Muweýlim diýen munafygyň öýünde bular şu rakam desise gurşýarlar. Islamyň hylafyna, sahabalaryň ittifaklygynyň hylafyna, musulmanlaryň gaýraty şahamatynyň hylafyna. Hazreti Jibrail Emin gelip aýtdy ki, Ýa Resulallah, iberiň gaýur sahabalaryňyzdan Muweýlimiň öýüni otlasyn we içindäki neferleriň hemmesini tahryk edip tozdursyn diýdi. Allahu Ekber diýiň bawajy banan. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem birnäçe sahaba-i kiramlary Hazreti Talha bin Ubaýdullah radiyallahu anhu rowaýatlarda gelýär. Iberdi birnäçe nefer bilen. Bar, Muweýlimiň öýüni otlagynyň. Welikin katl etmegin hiç haýsyny Muhammet öz sahabasyny katl etdi diýip meni betnam ederler diýdi. Lekin olar sahaba däl. Olar munafyk. Olaryň ýüreklerinde iman ýok. Lekin bizleriň içimize goşulyp ýör. Şol jähetden hiç haýsyny katl etme, amma öýüni otlap tozduryp gaýtgynyň. Gaýdyp burakam şura etmäň diýip olarga aýtgynyň diýdi. Subhanallah diýiň bawajyban. Hazreti Talha bin Ubaýdullah radiyallahu anh bärden bardy. Munafyklar eşidenden soň gorkdular ki bizler katl etmäne gelýändir. Bular özi gaçyp, işikden çykyp bilmän, haýatlardan çykyp taşladylar. Bir hilisiniň aýagy döwüldi, bir hilisiniň eli döwüldi. O ýerde marekede bar neferleriň her biresiniň zahmi bolup, tamamy sahabaýlaryň içinde meşhur Bularyň ol şermende bolup galdylar, tanylyp galdylar ki, munafyk kimse, şol hususy meşwere-de tahryplerlik etýän kimse hemmesi zahmy bolup tanylyp galdy. Muwaýlymyň öýüni otlap, Talha ibn Ubaýdullah Pygamberimiziň ahbaryýetini bulara aýdyp, wafat Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldiler, Subhanallah diýiň bawajy bilen. Şol jähetden aziz kowumlar her wagtda mutawajjih bolmaly. Kary haýry, ittifaklaşyp şuruw eden pillasynda peşge urjaklar tapylýar, muhalyflar tapylýar. Aýyp, aýyp ýerler tapylýar, aýypjoýlar tapylýar, ryýakar diýerler we her kysym aýyplary aýdarlar, lekin kary haýra piş bermez, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Kary haýryňyzy piş alyp gitmeli. Ittifak we ittihadyňyzy piş alyp gitmeli. Ta ki Muhammedur Resulullah we onuň sahabalary şekilde muwaffakyýet we kamýaplyk we piruzlyga ýetişerimiz ýaly. Allah subhanahu wa taala hemmelerimize nesip etsin. Wagtymyz kurra boldy. Inşaallahul aziz galan wakyalaryny huzurlaryňyzda aýanda mejlislerde beýan eder. Allah subhanahu wa taala hemmelerimize sahaba-i kiramlaryň bir gaýratu, jüratu, himmatu, şahamatu, sahawat we zindagi namalaryny sabak almaklyga towfik we hidaýat bersin. Rabbana taqabbal minna innaka antas semiul alim we tub aleyna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu taala hayr halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetik.